Ejeler gidýär perzentlerinden. Ýadgydy, çözgüdi, nowaty bilen. Bu dünýä sygmajak hatyraty goýup, bu dünýä sygmajak hormaty bilen. Ejeler gidýär perzentlerinden. Hut bolmaly da dey üýtgeşik bilmän. Perzentler alaşdyr diş gyjap galýa. Yalançym çözgüdün üýtgedip bilmän. Ýa-ha deňleşdirip ömürlüň kaddyn. Ýa-da janyňdan jan berip bolsady. Göz açyp ilkinji görýän käbäňi gözden yumulýança görüp bolsady.